Salam hormatly vatandaşlar. Men şu gün gepleşigimde adam hakları üçin göreşen aktivistlere hüjumlar barada gürleşjek. Ine şu gün Bahtiýaryň videosunu gördüm. Şol ýerde Azat Kiyepkan söýlerini ýanky gaýtalýar. Şunu başlamaka men ýene bir zat düşündirjek bolýar. Şundan bir ay mundan bizim aktivistlerimiz ýanky diňe dewlet aktivistleri hem aktivistler TikTok'ta gürleşip hani hemme opozisyon güýçler birleşdirildi diýip ýanky maksat edindiler. Şular Zoom'a çağırdılar hemmetini. Benim geldim şöyle. Çağırıp şular çıkış ettiler. Hemmetini ýanky çağırdılar. Geldi Kerizwan, Iklim Soyunov, Aygaraz bardyny. Şol birleşeli, gürleşeli, biz güýçlerini birmiş bolup ýanky diktatura garşy görüşeli. Ine şol ýerde bir hepdeden duşaly edişdiler. Şolar bir hepdeden soň ýene men geldim şo ýygyna. Akbet aparaty bar ekeni, ýene beýlekler bar ekeni. Ine şo ýygyna görkezdi bizim opozisyon güýçler birleşip bilen. Men öňüme aýdyp gelýärdim. Birleşik adam birleşdi. Birleşmek üçin sana ýanky spesialny Türkmenistanyň priglашениýa gerek. Aýdylym bir näçe gerek, çağırlymy? Siz publik ýanky meýdançasyna gezip ýörsiňiz, siz görüp ýörsiňiz, eşitip ýörsiňiz, eşitiň barmaly. Tapawy ýok. Ine mysal üçin men o bu ýerde bolamda çemen durdy. Näçe maňa söýýärdi, näçe töhmetler aýdýardy. Gelip salamlaşyp ýolumdan boldum. Tapawy ýok. Ya biz türkmen. O bolýa zatlar ýanky biri düşünşmeýär, biri ýanky politik meýdançasyny hususlaşdyrýar, ondan täzeli gelenler oňa ýanky açyk neme diýär, hüjüm edýär, o düşünip zatlar. Onuň üçin kelle agamlyk. Ýöne şu ýerde bolup geçen zatlar hemmeler pikir etdi, ýa men inisiatiwam bol ýa ýok. Şu zatlar ýok, men inisiatiwam bolmady, men öňüme aýdýan birleşikler birleşdi. Şu açyk durnukly pikir edip bilýänler bolsa, halkyň hal ýagdaýyny ýanky öz ýüregi bilen ejwad edýän bolsalar birleşdiler. Galanlaryny güýç bilen birleşdirip bolmaýar. Oňa wagt ýitirmelerlikni her ýerde aýtyp gelýär. Şoň üçin biz demokratik geňeşni, Türkmenistan demokratik geňeşine adamlar saldyk, şol bilen işläpýär. Indi gaýdyp gelelim şu Bahtiýaryň diýen zatadyna. Şol Bahtiýaryň diýene Azat Kiyepka diýen oglan ýene de ine men 900 dolar geçirdim diýip eýle görünür diýär. Biz şu akçany geçirimizde şo ýerde ýanky listovkalar paýlandy. Ol videolar var YouTube'da. O paýlanyny ýanky ýermenlik görkezlendigini. Ondan beter biz suwutnama berjekler. Bizde videolar köp, onun başga da videolar var. Ýöne o ýerde adamlar ketýärler bolýar. Bundan beter tutulma oranlara kömek diýip biz ofitsialny fonda pul geçirin diýip haýyş etdik. Şo ýerde 2126 dolara ýanky GoFund'a geçirdiler. Häzir suratyny görersiňiz GoFundMe diýip ýörýär ofitsialny. Ýanky biz fond açdyk. Ine şu ýerde 2346 ýöne soňky 240 dolary ine 2 ay boldy geçirenlerle. Galan 5-6 ay öň geçirildi. Şol akça gidip durka. Ine şu ýerde 1750 dolara goly men maşgalam we dostlarym geçirdi. Galan pular ýete 326 dolara goly halkdan geldi. Oň daşyndan 50 dolara goly lirada geldi. Ine şu pulun hemmesi şol ýanky işler üçin gitdi. Men bir nada düşünemok, Azat Kiyepka ine 900 dolar geçirdi ýa. Näçe siz bir husus adamy geçirýär. Bizde fond bar ama. Ýürütülýär, aýdyrly, düşündirli, ýanky şotlar görkezli, paýladyk, soranlara berdik. Näçe bu fonda geçirmen bir husus adamy geçirýär. Ol bir. Ikinji, ol adama geçirdiňiz, geçirmediňiz biz näme bileli? Sizin geçiren bolsaňyz şoňa. Ondan öýüňiz talap eden husus mesele bol, biz onu goşup bilen. Üçüncü, siz bir tankid edýäňiz, listovka paýlanmady, ol bulmady, ol adamlar düýbüne ýok. Ýene bir zat. Olar ýaly birinji günden aýdýan bolsaňyz, näçe siz 900 dolar onu geçirýäňiz başga bir adam. Soralar köp. Ýene bir soragym bar ine Azat Kiyepka. Siz bir gün çykyş edip aýtdyňyz, ine men Murat Guranowa soragym bar. Biz sizi 3 gün gözledik. Yani sizinle gepleşik kurnamana. Hemme ýerde WhatsApp'tan iýerdik. Jaň etdim özüm bir näçe gerek.
haýşym etdim, gel soragyňy ber, men sana soragy berjek geldim. Indi men size soragy berýän. Siz geldiňiz, zordan getirdik sizi. Şo ýerde diýdiňiz, men hemmeleri soragymma, sizden başlaýan iklim wada, soýuny wada, kendi kärizede, beýleklerde, eýleklerde. Ýöne gynatsak da diňe menne gutuldy şol. Diýmek size öňürti beýlekler sorag ýokdy. Diňe şo men bilen ýa-ni gepleşik gurulmak üçin onu gönden gön men efirlerimde jogap berdim. O ýüzde sizi ýa-ni reklam edip YouTube'a getirmeli diýen zat ýok. Oň manysy ýok hiç şeýle. Ya o soraga men gönden gön jogap berdim. Men düşünemok. Näme siz beýlekler çağıranyňyz, siz aýtdyňyz da çağırjak diýip, ýa-ni şol soragajyk ofisiant diýip. O zatlar durdy. Diýmek sizin başga maksadyňyz bardy. Indi şu ýaly soragary men jogap berjekkä sebäbi manysy hiç ýok. Bir edýän akçamyzy gaty çok edýär. Edýät ýapýar, edýät ýapýar. Mundan beter informasiýa bersem bir topar adam tutular. Onu etmeliler. Biz öz aktivistlerimizi gowramaly. Ýöne şol aktivistlere tupulşluklar men düşünemok. Men öňüme aýdym, linia çekildi. Görüşýänler bar, görüşýänler garşy görüşýänler bar. Azat siz näme bir gedegem protest miting eden bolup, ine metod farhat diýip bir metod tapdyk. Ýani çykyp öz komunyňda çykyş etmeli. Näme öz komunyňda çykyş edip, ýani rejimden bolup geçýän diktator rejimi bizim halkymyza edýän bikançylygyny belläp geçen çykyşlarynda. Diňe aktivistlere ýapyşyp ýatyrsyn. Maksadyňyz näme? Siz kimiň garşysyna işleýäňiz we kimiň hatalyny işleýäňiz? Ine onu özüňiz jogap berin, men oň jogabyny garaşýan ber. Başga indi Bahtiýara diýjek adam, Bahtiýar sag bol, siz gowladyňyz, ýani oglunlary Türkmenistanda. Biz köpüýimiz gowlansaň şolar boşadyrly. Ýerine hereketler eden soň şolar boşadyrly. Şu ýaly aktivist tutulyny hökman gowlamaly. Tapagy ýok, senki, menki, onky hiç il tapagy. Bir daha da düşünmeli. Men aktivistlerim ýok. DBT halk hereketi. Onun için de men ýolbaşy edip goýdylar. Men hereket edip otyrym. Ofitsialna resmi taýdan ýolbaşy we hereket edip otyrym. Egerde bir ýolbaşy bar bolsa, men öz wezipemi we öz ýa-ni liderliğimi şoňa beriljek. Kimde kim taýýar bolsa gelsin. Ine halkyň önüne, bizim aktivistlerimiň önüne çykyş etdiň, düşündirdiň programmalarynı atlandy. Men şoňa geçirjek liderliğimi. Ya bu ansat işler, risk almaly, çıkışlar etmeli, hatlar yazmaly, öz puluny goýmaly her wagt. Bu kyn mesele. Men öz pulumy ýa-ni şol ýa-ni bu dwijeniýa bir 20.000 eurodan köp goýdum. Şonda da ýa-ni söwürüp gelýär üstüne. Näme berip mana bu wagtda? Başga bir soragma Bahtiýara. Bahtiýar ine men ofisiant çykyş etdim Kiprdaky aktivistler birleşdirmek üçin we sizem Leyla Kemal we beýlekleri ýa-ni birleşdirip bir netijeleşdirip bir protest gurnap aktivligini ýa-ni köpeltmek üçin biz sizi 2 gün garaşdyk, siz gelmeden. Ýöne azat kepkan diýeni hökman çykyş edip aýtdyňyz. O gowda siz boşulýaňyz. Ýöne biz sizi öz hatyrlarymyzda görüsiniz gelýär. Protestlarda. Bizim bilen protestda çykmasaňyz özüňiz çykyň. Farhadyň metody bar. Öz öňüňizde plakat bilen çykýan. Daşa çykylmadan. Ýöne özüňiz alyp köçede dursaňyz bir ýerde olum hata. Şoň üçin protestlara goşmak, aktivist boljak bolsaňyz. Pikir etmäň, öňmen çykýardy, men sizden öňmen ine 2000-nji ýylda, 1800-nji ýylda adam zat döremäkä men çykyp ýördiler, o zatlary ýadyňa çykarma. Bu politik meýdançasy hususlaşdyrmana hiç kim haky ýok. Nemeniň nesiniň? Şu men çykýarmy, erti menden öňe gidýärmi? Ine Farhat töweremek, gowy işleýär. Menen öňe gidýär. Men şol gowlaýan her wagt. Gowlap öňe çykarýar. Çykyň oglanlar. Siz men üçin görüşýäňiz ýok, siz halk üçin görüşýäňiz. Öz haklaryňyz üçin. Şoň üçin bir nimetmeler de bir çyksa, aýagyndan atışmalar da kömek etmeli, itelemeli. Sebäbi her kimiň öz ädimi bizim umum meselemizi çözýär, umum maksadymyza ýetirýär. Şoň üçin Bahtiýar size öz aramyzda garaşýar. Indi men munça aýdan beri Azat Haýitbaýew diýip bir oglan bar aýtjatdym. Maňa şol adam düşünüksiz. Men muňa kömek etjek bolup, ýa-ni
bizim aktivist çağrımızda ve aýratyn gepleşiklerde maslahat berip üstürüp, yani sen demokratik gurumaň LDP-mi näme demokratik gurumaň wa sen ýol boşly, sen demokratik güýçlüň agazyna bolmaly diýip ýa-ni muňa düşündirýärdim. Bu bolsa demokratiýa aňarda dursun, demokratlara garşy görüşýär, ýa-ni aktivistlere garşy görüşýär. Men düşünemok näme. Men düşünemok näme çıkış edip ay bu daşatya ýöne protest ya bir zat gurnulanma şu ýere barmýar. Nämeden gorkýar? Näme baranok? Näme özü personalna Farhat metody boýunça çıkış edenok. Özü ýöne plakat alyp, gurlemen şu plakaty öňüne goýup, Berdimuhammedow siz halky kösýäňiz ýollar açyň diýip ýöne plakatdy. Göreňdi. 100% çıkışından bir 10% Berdimuhammedow 90% aktivistler var. Siz kimi işleýän? Siz näme aktivistler garşy görüşýär? Aktivistler size de ýa-ni sizin nämeňizde de görüşýär. Behbidiňiz üçin. Zapis goýupsyňyz, men ýa-ni hökümeti beýtmeli eýtmeli. Birinjiden men ýadypdym, gije ýatmadym. İkinciden men Türkmenistanyň bi-kanun bandit hökmüne garşy görüşen açyk aýdyp oturýan. Näme etmeden bolsa şunu kanun ýagdaýda aýryjak bolýar. Men şunu aýdyp barýan. Ol bir üýtgeçlik zat däl. Şonuň üçin biz aktivistler bolup görüşýär. Düşemow boýunça bir topar ýa-ni durly pikirler bardy. Biz Düşemowdan köp gowuluk zat işlemdik. Onu açyk aýtmam, bize garşy çykyş etdi. Şonda da ine OBS'de de golladym. Spisygyny berdim. Amnesty International hat ýazypdym. Maşgalatyny habarly. Hemme zat edipdim öz tarapymda. Men da kansa edem Düşemow boýunça. Näme siz mysal üçin Düşemow görüşýäňiz? Näme siz aktivistlere, ýa-ni tutulan aktivistlere görüşýäňiz? Şonu arnan üçin, şolu çykarmak üçin. Näme siz hereket eden aktivistler garşy görüşýäňiz? O gelikarizm edişýär şol. Ýa-ni aktivist tutulsa üstüne töhmet atýar. Ýöne OBS ýa beýle gurumlara baryp görünüp oýadan grandanýar. Men düşünemok şol hatda. Şu ýaly ýagdaýlara Azat Haýitbaýew ine meniň dogunum mejlisde işleýär, ýeni bir topar töhmetler. Meniň maşgalanyň dogunu vice-premier Fransada. Meniň oroýan mümkinçiligim bolanmalsa, diýýär, Berdimuhammedow ýykardyk. Näme? Bir sagat saklanmardyk. Näme meniň bar garyndaşlarym işden aýrdylar. Hökümeti işleyen ýokdan. Bir iki tane olan işleýär hökümetde, gady edarlygyna. Olar kakpaýdylar. Ýöne olar rabatçaga bolan bäde işlemese aňyda işlerler. Olar özüni görürler. Näme siz aýdaňyz ýok, siziň kakanyz uly ýerde işleýär. Ene taňy uly ýerde işleýär hökümetde. Näme aýdaňyz ýok? Näme aýdaňyz ýok, hökümet sizi iyi berdi, ene polis okuny turduňyz. Diýmek siz hökümete berýär. Ene men institutda okudum, polis institutda okudum. 3 ýyl borjum boldy. Ýaş spesialist hökümine iyi beren ýerine işledim. Şonu gutardymmy? Şondan soň men hökümet bilen işim ýok. Ol öz gurulany, men öz gurulany. Şu ýaly soralyk. Men bu zatlar näme aýdyp geçen, hormatly watandaşlar. Her aktivistlere hüjümler gidipdi. Bir bilip edýär, bir pul alyp edýär hökümetden, bir agent, bir ýene orada. Bular görüşýär. Görüşýänler badaklar. Näme? Biz netije alyp başladyk. Biziň edýän işlerimiz rejimi hup döredýär. Rejim hemmelerini kulşal edýär. Hemmeleri. Şoň üçin özüňi saýlan kim agent, kim aktivistler garşy görüşýär. Haýsy aktivist hakyky görüşýär, halkyň azdaty bilen. Özüňizde göz bar, özüňizde gulak bar, eşitdim, görüň, jogap soraw beriň, jogabyny alyň. Özüňiz görüň. Siz hem herekete girmeli. Siz hem komentar ýazmaly. Siz hem olar soraw bermeli. Maňa da soraw bermeli. Ine şu gün 22:00 İstanbul wagty boýunça men TikTok'ta ine sizin sorawyňyza jogap berem. Şo ýere Azat kepke barsa şoň sorawyňyza jogap berem. Şoň üçin hormatly watandaşlar, biz öňe gitmeli. Biz aramyzda ýa-ni söwüşip, guruluşyp bir-iki ýerde badan salyp dursak öňe gitişlik ýok. Şoň üçin
Aktivistler gorumaly. Bizim halkymyza ýülenýän Türkmenistanyň içindäki adamlar bize garaşýar. Bizim hereketlerimize garaşýar. Olur maljak. Olur meýän galyp başlady. O ýerde 5 adam, o ýerde 10 adam, o ýerde 30 adam. Hemme ýerde eýem diýip başlady. Rejim gorkup başlady. Inni sosial kömeklerini, ýa-ni pul kömeklerini edip başlady. Gorkýa. Egerde biz imsim durun bolsak, bizim hereketlerimiz bolmaýan bolsa, ýollara aňyrda dursun. Eýem Berdimuhammedow ogly prezident bolardy. Olum halk maslahatyna otururdy we täze oturýla girdik. Ol ýygyňlar gamçylap adamlary köçede urardylar. Paçalyk geçirlerdi. Bizim barlygymyz şuru etdiremler. Bizim barlygymyz bütün dünýäde Türkmenistan borç alan zatlaryny etdirýär. Demokratiya, adam hukuklaryny gorumak, adam hukuklaryna hormat goýmak, adamlara sosial taýdan kömek etmek we beýleki zatlary biz etdirýär. Şonu etmeýärmi? Bütün dünýäde aýdyp geçirdik. Men ekspertler bilen ulaşdym OECD'de. Olar gönaýýar. Biz batyşlar edýär. Häzir indi gaty batyşlar eder. Bize şu dokumentleri ýereň, biz onu bilýär näme üçin. Häzir güýçlenip otyr. Türkmenistan olar diýe iň bir gara çukur. Onu biz hökman suratda ýa-ni ýerine goýmaly. Sebäbi Türkmenistan bir topar kagyýdary, dokumentlary gol çekdi. Şonuň üçin hiç zatdan gorkmaly diňe. Şunun bilen men öz çykyşymy torýan, siziň hemmäňize ýene olarak jan talyp arzu edýän, öz haklaryňyzy goran aktivistlere ýa aktivist boljaklara bir haýyş, protestler durmaly, biz öňe gitmeli. Eger protest etbilmeýän bolsaňyz, komunuňyzy edin. Farhat metodyny ulan. Ýalňyja men habar tutdum, bizim bir aktivistimiz bir betbakçylykda eýýam ýanyna adamlar baryp öýüler, kömek edip zat edip siziň hemmäňize berekeler diýen şu aktivistlere kömek edýän adamlara bizim bilen bizim duygularymyza, bizim işlerimize baha berýän, bizim hereketlerimize baha berýän adamlara elbet bu tapawut ýok, hemmäňize taňaýar. Türkmenistan demokratik ýoluna geçer. Türkmenistan bu haramzadalardan gider. Sebäbi tupýa. Ya biz beýle ýykylmaly, olmaýan zatlar etmeli, ol feodal bay durmuşa etmeli, ya da biz demokratiýa geçip, ösen döwletleriň arasyna girip, guwanyp Türkmenistan'ı üstürüp, Türkmenleri üstürüp, bütün dünyada Türkmenin kimdigini okumuyor. Yadımızdan çıkarmak şu an. Hemen sağ olun, inniki duşuklara çeviri. Sağ olun.